Indi musulmanlar yine bir hususiyatları aydınımızdan soň haramdygyny bildik, erbetligini bildik, nähil nejis zatdan, nähil habis zatdan bildik, indi şulara bagly bir zatlar bar. Haramdygyny bildik, biz içem zok, baram zok, koşulam zok, öýümüze salam zok, emma buňa da goşmaşa bir zatlar bar, bilmeli zatlar bar, we amel etmeli zatlarymyz bar, jemgyýetimizde de şol kesel bolupdyr, ýoň bolupdyr. Birinji öňe türkmeniň içinde arak içmek diýip şu görnüşde, şu döwürde boluşýar hakda ýoň bolmadyk. Hatta maktumulyň goşuly çilimkeş diýip bar, naskeş diýip bar, arakkeş diýip kan goşgusy bolsa da bize bilemzok. Es çilimkeşi şeýle bir ýamanna ýa, naskeşi şeýle bir ýamanna, hem arakkeş bardy, hem içerler diýe wagt geler, içerler diýdi. Bu görnüşde beýdip ýykylyp ýatan toýuna arak toýuna ýanky arak goýup şeý diýip her hojalykda içip arak içip berilen türkmen üçin öň bolmadyk. Bu haçan başlaýa? Kapyr biziň ýurdumyz basyp alandan soň getirip näme öz şol içkili zatlar biziň hem ýurdumyzda näme de kesel edýär. Bize de getirip ýokuşdurýar. Şolardan gelen zat. Toýda arak goýmak şu orsuň basyp aljyň getiren düzgünü bizde ýok. Türkmeniň hakyky bundan 100 ýyl öňüne gitsen türkmeniň toýuna arak goýmak diýen zat ýok. Türkmeniň erkegi aýry oturýar, aýaly aýry oturýar. Erkege erkek hyzmat edýär, aýaly aýal hyzmat edýär. Musulman toý, türkmen toý, peýgamberiň eden toý, peýgamberiň şeriatyna laýyk toý edipdir türkmen. Emma ol gyýyk waq her hilekke bulanmyjar bolup arak goýup böküşüp masgaraçylyk bolup buňal türkmeniň toý däl bu. Bu türkmeniň toý däl. Bu bizi basyp alan, basyp aljyň getirip bize ýokuşdurup giden toý. Indi bu mal biz ýolumyzy ýitirdik, üstüniň azgyndygyny bu wagt özümiz hem ýetirip otyrys, öňküden beter edip otyrys. Azgınlık ağzın üstesine de özümüzün koşup oturuyoruz. Başka da yanlışlıkları. Bu özünü yitirmek, aslından uzaklaşmak, dininden uzaklaşmak başka hiç adamdır. Dedik näme diýme şu içki içmek, şu görnüşde şey diýip ýaýralyp biziň ýurdumda yerleştirip giden Orsiýadyň ýanky Orsiýetden Sowet Soýuzynyň kommunistleriň ýurdumyz basyp alan düşmanlaryň getirip giden keseli şolardan ýokşan zat bize aslymyzda özümizde ýok, biziň bu görnüşde ýok. Diýdiňde şoňa degişli meseleler var, bilmeli näme olur. Şolaň birinjisi musulmanlar bilmeli zatlarymyzdan biri arakly toýlara, üýşmelenlere gitmeň we arakly saçaň başyna oturmagyň hukmy. İçem zok, öýümde salam zok, ne tawrakda içenler barda. Ya bolmasa toý edýärler, arakly toý näme etmeli? Barsaň bolýam şu arakly üýşmelenlere, toýlara ya barmalymy, näme etmeli? Buňa jogap hukmyny diýäs musulmanlar bellep geçişimiz ýaly arak hödürlemek, toý üýşmelenlerde arak goýmak haram. We peýgamberimiz tarapyndan lagnatlananlar. Birinji asl goýmak bolanyk. Melgun bolýan şol goýsaň. İçmeseň hem içirseň, hawa içýän bolsaň bir lagnat, içirýän bolsaň iki lagnat, hawa. Hawa şunu ýa-da näçe şunu edip berseň üstesine şonça lagnat ýagyp dur. Allah saklasyn. Edil şonuň ýaly musulmanlar özüň içmeseň-de içeni ýigrenseň de toýda we eslenlik üýşmeleňde arakly saçakda oturmak içinde haram bolan, tapawudy ýok, arak bolsun, başgasy bolsun. Üýşmeleňe barmak haram musulmanlar. Ýigrenýän içen ok, şonu da barmak bolan ok haram. Diňe musulmanlar ulamalar agzak geçe fetwalaryny bir ýagdaýda barıp bolýar. Egerde barıp nesihat edip, gepini diňledip, şol haramlygy gaýtarmaklyga, diliň bilen gaýtarmaklyga güýjüň ýetýän bolsa, o gepini diňlenýän bolsa, olar hem gepine amal eder diýip umydyň bolsa, barıp ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, ýanky söwüp gyýgyryp beýle nesihat ýok, ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, gowudyp näme sypaýlyk bilen nesihat etmeli, düşünürmeli. Bir şu ýagdaý. Egerde o da näme sen diňlenseň, o şol haramlygy aýrylmagyna sebäp bolup bilseň, barmaly şunu etmeli. Emma buna edip bilmejek bolsaň ýa-da diýeňden soň gepiň diňlenmese ondan hem turup gaýtmaly taýdan musulman doganlar. Çünki musulman doganlar, musulman adam Allah Taala'nın gazawynyň gelýän ýerine, Allah Taala'nın haram eden zadynyň ýanyna barmaly. Ýanky dersimiziň başynda okan aýatymyzda Allah Taala näme diýdi? Uzaklaşyň diýdi. Uzaklaşmak näle mümkin? Sen bir tarapda, o da bir tarapda we şu uzaklaşmak. Ol aýry bir ýerde sen diýinden başga şeýdi uzaklaşmak. Şeýle var Allah Taala şunu bize şu görnüşde beýan edipdir. Näme musulman Allah Taala'nın gazawynyň bar ýerine, Allah Taala'nın haram eden zat edilýän ýerine, haramçylyk edilýän ýerde musulman oturmak bolmaýar, şaýat bolmak musulmana diýinden bolýan zatda musulmanlar. Bärde Allah Taala gazap edipdir, haram edipdir.
Görüýte kitab indiripdir, kitapda beyan edipdir, peýgamberi aýdypdyr. Senem näme berdi Allah'ın gazaby inip dur, senem berdi hiç tat bolmadyk. Ola gowuny hoşlap otur, haram edip oturanaň, bize mazaranaň, çekinenaň, bu ýylyň içinde içip oturmaly märekede, senem ýanyna oturmaly. Bu musulman adama asla boljak zatdy. Misal üçin zina edýäniň ýanyna oturmak. Ne? Necis zat boljak zatdy ala şu. Namusly arly adam hey edip bilermi şunu bolmaýşy ýaly. O adam öldürýäniň ýanyna oturmak. Kan nöküp adam öldürýär, o senem berdi otursaň hiç zat bolmadyk ýalak. Ya olmasa doňuz ýanyň ýanyna oturmak, maslyk ýanyň ýanyna oturmak, ya olmasa ogurlyk edip otursaň senem bersin hiç zat bolmadyk ýaly. Şular boljak zatlar, näil necis zatlar, näil erwet ýigrençi zatlar. Aragam şoňalyk musulman dogan. O da haram, o da haram. Allah Teala şuların hemmesini haram etdi. Şurayan kağıdan zatlarımızın yanı bolmakluk nähilekki necis, ýigrençi erwet zat bolsa aragam edil şoňalyk. Musulman adam araq çylýan ýerden hem oturmalyal, barmalyal, görünmeljal. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu babatynda Tirmizi'de ve Ahmet'te geçen hadisinde diýär: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fela yaq'ud ala ma'idatin yushrabu aleyha khamr." Kim Allah ve ahiret gününe iman eden bolsa, araq çylýan saçakda oturmasın diye. Şu arakta oturyanlara yürüyüp şolara aýdylan şu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beyan edipdir. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman eden bolsa, şu dirileceğinize Allah'a inanýan bolsaňyz, ahirette dirileceğinize inanýan bolsaň, cennete cehenneme inanýan bolsaň, hasap kitaby inanýan bolsaň. Näme diýär? Fela yaq'ud ala ma'idatin yushrabu aleyha khamr. Araq çylýan saçakda oturmasyn diýip aýdy. Näme haram oturmak bolmaýan musulmanyň.